Dogan şu uly il Türkmensährada haky tapjak bolsaň bir ýol bar. Pygamberimiz bir aýdypdyr-da. Ýehudiler 71 bölek boldy diýýär. Mesihiler 72 bölek boldy diýýär. Meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. Sahabalar gaýga diýip, kulluhum finnar illa milletun wahida. Pygamberimiziň hemmesi cehennemi. Meger birçe jemaat. Ýa Resulallah haýsy jemaat? Biz Türkmensähraň dört-bäş jematynyň içinde orta galygly. Ol ony ýamanlaýar, ol oňa bir zat diýýär. Bu muny kakýar, ol ony depýär. O muny gapýar. Näme etjegiň bileňok, näme etmeli? 73 bölegiň içinden haky näparyny tapmaly. Pygamberimiz alamat aýdypdyr. Ellezine hum ma ana aleýhi we ashabi. Ol bir jemaatçy 73-iň içinden hak ki men bilen ýaranymyň yzyna düşse diýip diýýär. Pygamberiň yzyna, sahabaň yzyna. Biz näme diýilýär soň? Biz-ä pygamberimizi görmäpdiris. Sahabany-da görmäpdiris. Biz näme munuň yzyna düşmeli? Hä musulman dogan-da, men kelläme gaçan gürrüňi aýdaýyn. Şu dört mezhep bar, ähli sünnet wal jemaat. Hanefi, Maliki, Şafii, Hembeli. Şu dört mezhep başlykda her gaýsy bir ýeriň adamsy we her wagtda her gaýsy bir makteýi zamanyda, e, fakat Ymam Azam, Ymam Malik bir wagtrakda bolupdyr. O Medinede, bu Kufede ýöne. Her gaýsy bir ýerräkde şular Pygamber sallam gören ýalak we sahabany gören ýalak şular mezhep düzüpdirler musulman dogmagyna. Şol Pygamberimiziň aýdany bar, men bilen ýaranymyň yzyna düşen diýip aýtýar. Şoň ýoly ähli sünnet wel jemaat musulman dogan. O ýene bir muşkil tapylýar. O hemme kişi ähli sünnet diýip dur ki. Hemmejigimiz Henefi diýip dur. Henefi diýip duranyň özüň şonakda bi. Muny näme etmeli hä musulman dogan etmeli işi. Yhtilafy gürrüňlerden garaşlar el çekmeli. Yhtilaf ahy mollaň arasynda ýöne haýsy dogry bilesiň gelýämi ýekeje ýoly bar. Henefi mezhep näme diýipdir. Dogrymy? Egrimi? Düýn-öňňin mollalaň biri aýtýada. Eşhedü en la ilahe illallah. Galdyrmalymy galdyrmaly dälmi? Gürrüň ýok, Hanefi mezhepde Şerhül Wakaýa, Hanefi mezhepde okylýan kitap, ştada okylýar özi. Okylýar-da. Safeý sedi şesino, sedi heftat. Ha, dogry, kitabyň orta arasynda-da bar, haşiýesinde-de bar, Hanefi mezhepde bar-da. O Keýdani-de dogry däl diýipdir. Keýdani-de dogry däl diýipdir. Keýdani ähli hadisiňki ýalak dogry däl diýipdir. Ähli hadisler biz gördük-de, eşarelerine şeýtdi. Şeýle, şeýle. Şeýdip durar ýene. O dogry däl diýipdir. Ola şoňa görä dogry däl diýipdir. Ähli hadisiňki ýalak. Ymam Azamyňka görä bolsa, oňa oň irady ýok diýipdir. Hoca kitap bar-da, Muatta Imam Muhammed. Imam Muhammed rahmetullah bir kitaby, Ymam Azamyň şägirdi. Biz başdan okyp çykdyk şony. Şonda sap sada aýtýar, şu Ymam Azamyň agydasy diýýär. Reddül Muhtarda şu ýazygly. Men Hudaý lekerde yhtilafy gürrüň agzap, siziň zehniňizi moşabeş etmek niýetim ýok-ha. Ýöne küllenç ara kep düşýär-de, men şuny aýtjak bolýan-da. Kep gürrüň düşýär-de, şuň dogrusyny biljek bolsaň musulman dogan, Henefi mezhep. Näme diýipdir? Tagsyr bar hiç zat şeýdem. Tagsyr bar Henefi mezhebe paýbent adam. Tagsyr şuny Henefi mezhepde maňa ýazypdyr. Dogrymy? Falan zat dogrymy? Edahy gürrüň däl Şu dogrymy? Göze sürme. Şu göze şu ýokmy? Musulman dogan şu wehhabiýet bir töhmet biziň aramyzda şeý. Bir bomba atom şi. Klaşnikow teýýar, içinde gülle salyp goýupdyrlar. Her kimden hoşy gelmese, dolaýarlar birini gögerýär. Palany wehhabi bolupdyr. Baba, el çek şu gürrüňden. Wehhabiýetiň gürrüňi däl şi. Her bir gürrüň bolsa, Hanefi mezhepde ba, göze sürme. Hanefi mezhepde ýok musulmanlygyň ýok-da. Indi häli şu wagt jemaat tebligiň öz bonýadynyň özi, hoş şu 40, näme üçin gurupdyrlar bilýäňmi? Şu 40 farz bar-a, eý berader şyrgda, 40 farzaýyny ýat bil. Her kişi ony ýat bilse, ahyryn abat bil. Ýedi iman. Iman öwrenmeden üçin gurlan zat şi. Bäşi yslam. Yslam näme diýýär? 12 farzy namaz. Namazda on iki däne farz bar. Üç gusulda hem taharet hem teýemmüm dört dil. Ikisidir emr märuf nehi münker işleri. Şu 40 farzy öwrenmeden üçin musulman dogan dürülen zat şi. Iman, iman öwrenmeden üçin dürülen zat şi. Külli musulman danyşgaha seýýar Resulullah şi. Munda kemçilik ýok däldir. Beter-de men ýalak adamsynda kemçilik bar. Adamda kemçilik bar-da, tertipde bir gürrüň ýok. Tertip Hanefi mezhebi görä musulman dogan. Otam şo taýdan sizden de tagaza. Ertir-de jemaat gitýär, öz jemaatymyz gitýär. Özüm inşallah siziň hyzmatyňyzda. Şu üç günüň içinde 40 farzy biz döwür etýäs. Men şu fitkowisini alyp goýdum. 50 däne, 40 däne, 40 däne aldym ondan. Namazy sapagyny dogurlaýas. We syfraň başynda do be do. Namazy düşünip okymaklygy bir temrin edýär. Namaz okaýas bilýäň. Allah bilen gepleşip durňa. Näme diýýäň sen Allah? Alhamdulillah ämin diýýäň-de. Ämin diýdiň näme? Kabul et ýa Allah. Allah näme kabul etmeli? Şu öz aýdyp duran kimiňi düşündir musulman dogan. O sogaby ýokmy? Okym oň gürrüňde ha. Gürrüň şuň üçin sen namaz okyp durň Allah bilen gepleşip dursuň. Şu näme diýeniňi düşünmeli. Ondan sonra da kän dinden muzakere bolýar. Giden ogullar bar araňyzda. Yhtilafy gürrüň beýle ýok. Be hiç ýönman ýok. Her kim her näme sora yhtilafy gürrüň amyzda jogap berilmeýär. Bärde-de aýdylýan ki musulman dogan şi Henefi mezhepde biz. Henefi mezhebe görä bolaýly. Inşallah taala şunuň berekedine dünýämiz hem abat bolar, ahyretimiz hem abat bolar. Biz serdergumiden-de çykarys. Kimiňki dogry ka başagaý her kim bir zat diýip durýar musulman dogan mezhebimiz bar arada. Mezhepde mufta bihi kol näme? Şoňa görä bolsak inşallah dünýä ahyretimiz abat bolar. Allah taala hemjemizi kabul etsin, bagyşlan.